Dünýäň güzüne akylly şäher ady bilen ýaňsalan bu ajaýyp şäher türkmen halkynyň millili jar gahrman arkadagymyň kämil paýgazyndan kemal tapan sungu deseri. Millili jarmyň hormatly prezidentimizin tagallalaryny netijesinde täze şäher sebitde iň iri we ekologiýa taýdan arasy şäherleriň birini urdy. Arkadag şäheriniň gurulşyna 2019-njy ýylyň 10-njy aprelinde badalga berilip, sanlyca ýyldan 2023-njy ýylyň 29-njy iýunyna bolsa, diýen bu ajaýyp akylly şäheriň açylış dawarasy boldy. Şäheriň birinji tapgyryna 336 sany bina we desga, şol sanyna ähli amatlyklar özüne jemleýän ýaşaýyş jaýlary, dünýäniň eng kämil enjamlary bilen üçin edilen çağalar sagaldyş dikediş merkezi, hassahanalar, orta mektepler, çağalar baglary, edara binalary, inženerçilik ulgamlary we beýleki möhüm ähmiýetli desgalar gurulyp kullanylmaga berildi.